Başlayalım mı? Başlat koyuyorum. Adı name, bu show adı name. Nime? Adı neme? Show. Adı näme şo başladı. Hormatly mihmanlar, Kuwat Dönmez. Ve Ayda yodım. Kerim. Oğlunlar, sağ olun. Tanrıkan köp çağırışymyzy biziň kabul etdiňiz. Köp sağ ol. Birinji bilen. Emma da siýle hormatyňyzy sağ olun. Oğlanlar toýdan toýa, tugulma doglangynyň doglangyň, Hudaýa şükür, gülýäli toýlamyzy bezap beren oğlanlar biziň çağırlygymyzy kabul etdiler. Birinji bilen sağ bolsun aýtdyk. Oğlanlar, biziň gepleşigimizde görünsňiz. Ady näme şo beletde otur, TikTok'da otur. İkinci sanyny, birinji sanyny ýazyp oturýar, ata bilen sizi gözüne tutduk. Da ikinci nemede Kuwat bilen Kerim diýdik öňe. Hökman. Ana ýadyldy. Inni hormatly mihmanlara düşünürýär. Mihmanlar birinji şerti hereketden bilmek. Ana keşan ýerine telewizordan bir video gidýär. Şonu hereketiň bilen Kerime görkezmeli. Biraz senim şonu biljek bolmaly. Telewizora seyretmän, gulaňda naushnik berýär. Liboy bir izwesni adamyň ýa bir haýwan bolup biler, ýa bolmasa bir oýunçy hereketiň bilen bildirmek. Onu birinji şertte başlaýar. Hereketden bil. Eşitilen şuma ses. Sesimi. Bolly. Eşitýän. Brat, görýän. Onu. Kesa. Aydymçy. Tursaňam bolýar bir ýeriňde. Arkaýyn turup. Eşige de bilmeýär. Bilişde däl. Nädliýär? Nur Muhammed Meredov. Wa Halifa Nur Muhammed Meredov. Birinji bildi. Wa şo rapper. Mine aýdan rapper bilmeli. Rapper. Oh. Van Damme Kali. Yo. Yo. Çal okuya. Şeýle diýip çal. Reva koya. Hova, çal okuya. Salto koya. Hova. Miravoy mu? Hova. Miravoy mu? Eminem, Marshall. Yok. Eminem, Marshall çok adı Bir şeyle söyledi. minde. Eski de hakiki düşmanı katatçılar o. Üçüncü video. Davay. Ferda Kuwat'ın ýüzüne bolşuna. Ne mi diyemem? Yo, otur. Hemo. Bol Kuwat. Şuwara. Ne düşündürdüm ki? Çok düşünürüm. Davay. Sonra da. Yo, öwretmek bana. Doğru ya. Artist ya o. Haýwanyň düşünürsiň o. Hayvan. Sana haýwan ne? Davay. İstemek gönürdüm son. Ne mi diyemem? Alakadan düşünür seninle. Hayvan mı? O hayvan. İki tane dişi var önünde. Dişli. Belka mı? Kol oyladı belki. Yok, gol oyladın küçük. Alaka mı? Alaka bolýar. Alaka. Bolly. Ýene hamýakdy. Hamýak serediýiňe. İzine sen. Alaka. Alaka ýene hamýak. Yine bir zıgal gayret. Ha Bahmet. Ha o. Davay. Hemo. Davay. Mına vara bir hareketinde bilämeli. Davay. Deve vara çağalar raselli. Ama görköz brat. Artist. Artist bey. Hayvan mı adam mı? Adam. Ýende seçik. Ne oluyor lan? Oh. Tadın. Ne oluyor lan? Hoca mı? Malade. Hali partisi. Malade bol ayır koyur. Şu ya tuğulana. Hoca. Ya SMS da ya da. Birinji şertiň o hereketten bil, şonu keşe ayda özüň dörsünden billi. Ne yerine çarşan etler. Şuma biz şu zatlar näme söýdäsizini? Diňe siziň aýdymçylyk ýa bolmasa reperlikden başyňyz çykýany bilýär hemmekçi. Dawa şonu improvizasiýa, artistçilikden hemme zatdan başyň çykýany bir mümkinçiligi başarýanyňyzy suwdetjek bolýardy. Bilýär. O, indi ýeriňiz çalışmaly Yerine bolýar. çarşan. Onu hormatly adamlar, keşe
ayda özüň öz hereketi bilen bildirmeli. Birinji şertiň ikincisi. Owa. Birinji video. Oo, legenda. Bunu bilýär ha. Bilermi? O. Tak, bir zat ýok gorkunman. Yo, hereket. Ferhat. 2 sanap. Bir bölük, teppa, gitti. Aldım, ayladım. Neme mi? Karateist. Owa, yönetim. Bir nomer 1 karatist. Burslu mi? Owa, Bruce Lee. Inni ikinji video diýär. Şey, ikilikli geçki değil mi? Oha, Yo, hayvan. Hayvanı. Onu men näet düşündirýän o. Gowy. Yöne. O kadar da. Biz Nasarok tip bilýärdi da mı? Türkmençe näme bolýar? Adam däl. Hayvan. Yönüp. Hayvan naraş ol. Dayo hayvan. O. Burnu var ha burnu. Pilliýär. Burnunu şahva. Burnunu şahva. Burnunna şahva. Owa. Näme hayvan? Neme soň ady? Sigek. Kenguru. Ya. Pisik däl. Kese. Kerk. Şeýle daýowlat. Owa. Adyny bilemok gönü. Hasap edip bolýar. Gorkasa bilse hasa. Begamoda del. Ana meydes. Sondan Meydes. Apatyny bildim diýeni adyny aslan Sapatını bilemok. bilse de bolýar atı. Begamot ýaly o. Owa. Takly. Bollu hasap. 4 aýakda ýöreýär, 2 aýakda ýören ok. Türkmençesi kerk bolýar. Näme bolýar? Orçada Nasarok Ana. bolýar. Ana Ferit bir aňyrsyn naka. Nasarok. Nasarok ana şol. Soğumu devam ediyor 3. video. Han göreli näme? Hayvan mı adam mı? Rapper tanıtmaly. Wo, sen anfat tanıdyan mını? Oh, brat men gün ettim da sen düşünýän da. Men revay diýana, rapper. Owa, ýöne daşarýur. Daşarýur. Owa. Karaçy, horajyk rapper. Boyu uzun. Uzun. Owa. Öde hor. Tarararam. Tan Yo, şöyle düşündüm. Häzir soň wara. Film mi zadın adını bilemok. Häzir soň sypatyny görkeňde de men tanamok. On Men tane ya. daşarýur rapperler bilen aram ýok. Bir Eminem bilýär, aram ýok diýenim. Şunu oğlan Türkmen ip bilen onu da var. Yok. Fuhan. Sen adını bilemokmy? Anan bir daşarýur rapper. Ola iziňe serep bir ana. Tanıyan şu berki uzun horajyk On gara. tane ya ha. Snoop Dogg. Allah. Şunun bilen ýa-mı? Sen başgasına at düşündürýär. Erbet tarapdan näle şu wagt görýänler hem aýşony tanamadatlykdan näme ekeni? Yo, bol. Daşarýur tawa rapperler. Bir çağa kalk ýanky Eminem'i Bol. dinleýärdik. Meňem tanamaýandan mysal üçin käbir o toýda zatda da bagşylar zatlar gelýär, adyny bilemok da bar sonra. Ya, bizim tanımadık bolup ýarar bu. Dördüncü video. 4. Ay bu anfat şu. Ne lan fat? Men yadımda. Sportsmen. O. Şun adını tutýan ha. Dodon 7 edek dege bir-birine. Dava. Yo herekedim bilen. Karaçy. Gitti. Top. Togolok. Owa. Futbolist. Futbolist. O, futbolist. Owa. Qara. Qara ýagydymy? Owa. Qara ýagy dal. Qara. Nämedi? Futbolistlerden näme aram? Ferhat. Şun mara şoklun kin. Gelecektim da men ýöne aslında. Men balede diýen komandamda da oýnaýar. Sen gorkal hereket. Näde? Bırak gol falan Gol falan ne? Karono var ha, Karono. Ana gol. Karono. Te gol falan ne diye? Gol falanı şeyle duruyor. Ronaldo mı? Yo, Ronaldo bey diye, o değil. Bu beyler şeylini. Algak geliyor, ilk de onu şey diyor ha. Dar olma, edbilem o. Futbolistem tana. Öde futbolist. Tanal ya. Futbolist. Sen tanıyan onu. Bilen soňýarlar. Futbolu gydamok. Burası näme kız ya? Bu denge atlağı diýýän. Ne düşündürecek bunu öyle mokta. Ma. Pampa diýän. Ma. Mbappe mi? Mbappe. Gol kulon ayra bırak kulon dakina ayra. Mbappe. Bir Ronaldo godan giden O şu Messi. Messi Ronaldo. Ay, küçük Onun bir geldi, dostum bilen var ya gidişip görüp nemettim der o. Inni ikinci şer.
ikinci şertine improvizasyon. Bir de adır dünya belli kino ya dünya belli multikten bir bölük aliyat. Aslında ol yemeksim ta 7 yaştan 70 yaşlı bilinýän atlar. Ýöne biz size zadany berýär. Meselem iki tane geroy varsa, biri sen, biri sen bolýan. Onu hormatly adamlar, şowumyzyň ikinji şerti Seslen bil. Karaça iki tane geroy var. Kapıdan gelýän sen muny kuwat toýa tutjak bolýan. Wapşe mugut tutjak bolýan. 4 santoyu. 4 toy ödüm, birim de. Sene öd, şuma da çel, atan okun pıt geçen ok. Liboy başını tutup dörsün. Mugut. Baryan tırlayan, eyden, pakir tırlayan. Senem asla mugut gitcek ya olmalı. Yürüğün yarılmalı, yok, dine pul. Sene pul alacak bolsundan, senem mugut toya tutacak bolyan. Gitti mi? Improvizasiya serejyan. Davay ses verýän. Şuna gora ses verýän. Kuwa. Yok dedim. Ağam eýem iki toyun pulunu dövüşdirdin o gidenin o däme mundan. Ha gitpe düşmez. Yok dedim sana uf. Men sana näme diýenin? Men sana başga näme diýeyin? Şydamok sana. Gidemok men mugut toya gidemok. Oýala ya, ulilikä gidip. Yok. Mugut toy diýme garnym dok. Ulilikä gidip görsün. Hana, Ferit. Görýän ağam, ne şu ata babalyň bar, bardy gitdi de men toyma. Bardy gitdi. Bolly Temi diýen. Kuwa. Men sana haýsy diýen gaýra tet bar ýoluň bilen bol, maňa mugut toy diýme. Haýsy diýen o, haýsy diýen kesam, haýsy diýen gaýra. düşünýän ağam, düşünýän. Maňa da düşün o. Ağlap bolanam. Yok bollydim. Men berdi prodat diýen ýene terdim diýen gaýdaňa. Ağam gitjek yerin yok, men polibom almak Gruppan pulny ber ber ha bolman. Gruppa. Ne fadandan mal ne. Ana şu yaşlar sen birleştirme la toy. Ýöne olur. Op şu Yok. sanak bolýar-da 4 puan para. Ey senin ara hadir ara. İdemem doyma yani düşündün mü? Kek bolawam. Toyda bolsaň iýber arkaň. Toyda bolawam. Ne dele yo? Näme diýsen meni? Dawa. Gel öyle ne? Dak ettim dağlar giydim diye son yal eder ne seni? Düşündün mü? Ben sana bir daha daydayım. Şundan bek böyle düşündün mü? Bolam. Dağlan ömrüm. Aytmak ham şunýan men. Ana görýän beýdip skripka çimma. Vallahi bir toy pula ýa maňa çykdana. Bolly. Gatowy. Toy bowy. Çyn maýdan garaşmadym. Gadak kılmadı. Edilmen ýaly bolar, öýtmedim o. Şuma kuwat we hemen alıp çykdy diýen o taýýar diýen öň bolup durmyan soçy bir küçüge de. Ay, hemmekste de bolýar. Şuňdan bollar. Göne girkitdiňiz şuma. Göne ten kiçiräk gelýär da bir ulurak zat bolsa gow ýetişýän bir 3 sekund gizagar ýa-ni. Ay unurak bady etdikle. Etdiňizmi? Yo, sag bolun ýetler mala de. Siz bilen çynanam gadak kylom mene ýadam, okladym. Sen gurlamakda da ýadam aslında. Gurlak gelýän näler. Medenet işgäriniň ýüregine ýam artistçilik okuýu ba. Ayın artist da o. Hemme tam artist bolup gidýär da. Son klipde de bet bolla. Son klipde de. Ýene bamlar. Hemme täze Ba. O das kuruma soň geçer. Enne şowmadan ikinji şertde gutordy. Gadak kylýsan ýene bir tema tapýasy ýitler. Ha? Ayıp tapal. Adır Gırzel'le Anastasiyan gow yer var. Yo. Onda şowmadan üçüncü şerti näme? Bize size derek şey derdik. Sowat hemem. Hemem sowat. Sowat. O da näme sowat diýsene? Sizin ýatda galy. Hem aýdymlaňam tuwalamy gowy diňlen ýa. Ýöne asobny wyzelatsiýadan aýdymlaňam bar ha. Şolary bize şey derdik diýip öz barýandy etdik. Üçüncü şertimiz. Size sürpriz bolar. Adam bize şey derdik. Bir daha şey dedim. Başlayasmı? Oğlum lavada da. Bular go wetre gaýtam o. Hasta bow mesirgen. Ya. Diňi de görem da. Üzüm çigiyip. Oğlum ama gafet de
Gel bu iyi mi? Ecemi bir patı. Ne kılık kalıyor. Bana olma yara. Kalmane. Berkebun oğlan temenin. Öyle amade tekşimede. Bu saatler reklama. Reklama vurkatacak. Ne ettik kuvat? Oturan tuğundan alıp. Yo hakikaten gönçüm kliv netlek nämesini? İran ba. Normal kene. Öyle biz bir yerde duruyor aytıp bertek. Bu zabordan zıknap çıkaydayım. Olma öyle. Zabordan zikler. Zabordan ziplaymalı. Ava. Gelsem bra sen kliğin ettiğinde. Bana ne ama arası. Game over. Bas ya. Sen bra düğü dönmezsedin ha. Durduyum neyden ya öy. Yazın kanıyor barsamam baram ovaya. Bir görsen şehirli bir görsen kumlu ovaya. Game ovaya canım lova ovaya. Denemede bilen Goni yetmedikleri üşütmen yüzünden yetten İçine kara oy yüzünden tarih boy diyen bana boys. İkral akralı. Sizin bası saklı bra. Son için işlemi boy. Adamı kadal kitaba yadan da yapın. Yemenili kanı beri erkekler mekanı hoş geldin Türkmenistan'a. Ne? Adını kadar kitaba yanayım yaptık koyduk. Evet. Haladın mı? Tuğra çekken. Ey. Bir daha şey derdik. Bir daha şey derdi. Benim şey derdim bilen o zaman. Yetişmedim. Bulva kliğinle düğü dönmez ya da. Ben küçük Şatlandska attap ettik de. Ütlere morpeçtin mi? No. Benim ben atlarım. Maalesef. Evet, şun için mara seride o barkulumuz gitti o erkek yarışı kliği etmek için ne? Goğunluğa yarar deyip ümid ettik. Yani mala destekeyim sen var ha. Fatih Zahmet seyir oğlan şu. Ava. Ben daşından hayranım halen şunlara. Şu var. Sen bir mi? Bu çek ya onu hediye. Ne oraya da. Yok. Ben bir mi kırdım yüreğim ya öyle o yok. Ata diye. Dinge bana dinge. Oğlunun seyret. Ata olsa yanında var ha. Bir zat gelip gün izleyedi dayan. Şu şovum şun yali. Ata davay o ne delin bu ne delin. Davay bolup gidiyordu. Bäste öýüňe gelýär da daňdan ýörsiýon kay. Daň. Ayjana. Ýörýörsiýon kay. Ayjana mala. Bir mi dursa yüreğim ya öyle yani. Elin göçürdü. Yatanda Lakatsın. Yatanda dikkat mi ya o videodaki ayağın şey dip durmuyor. Yatamda da diýerler o şuna diýdiler o birde gürläp ýatyrdyň diýe. Ya Omar yan basfas bolmaly ýöne bäfes bolmaly. Bäfes. Ifat şol maksat. Sağ olun gelene de bir Taňra alkatyn. Sağ olun. Ýene gidersen sınanam. No. Ýöne gurun döşlüge de gersek bir zatlar tap gidýärse. Son klip näme üçin? Indiski. Yarar. Yarar bey. O da mas, o da şulololorlan işleşmek. Ansat. Ýene bamamma arkasına oturan sağ ol bam sana da. Bama kamban. Şahsodan mı? Sana da ay Sağ olun. yikler burada. Yasin. Sağ ol. Taňra alkatyn. Ifat fiya zahmet diye näme? Şu at biz sahnan ekranın önünde de Awa. zede bazı zahmet Aa. hareket Aa. etmeliyorne. Az adamın çekken yüklerine yani. Onu hormatly adamlar bizim gepleşimiz soňlap barýar. Awa, goňuňyzdan yaran bolsa, äder platformalarda goýar. Kimi çağırmaly, kimi görürsüňiz ýa ýatyp bilersiňiz ýokma. Soğun adı näme? Ady näme? Adı name.